bir merhum halifamız öz obadoşmul iyileşmel Qaqşına darapın bir hoga yerine getiren aydımlarından mümkün bolsa da baramydyň bir şupurtadyny aljan haýyş edýärler bir obadoşlygymyz o agalamydyň hormatyna dogonlymydyň hormatyna dostumydyň hormatyna ähli mehribanlymydyň hormatyna o öz iyileşmel merhum halifamyz Qaqşına darapyn yerine getiren aşaýy aydymlar yerine getirirler dinläňle de tanın bu da barada o Alif toýmady mehmançylykda aljan ýadyma şol şagalyp döwrümi salargaly aydym aydyp bersene. Meniň mydam mehreme täş göwnümi alargaly aljan aydym aydyp bersene. Yüregime yanaşıp gidegin men duýgulaňda adaşyp 8 cennet lezzetinden adaşyp çilergali aljan aydym aydyp bersene. Onu mümkün bolsa o halifamyz Qaqşına darapyn yerine getiren aydymlar haýyş edýärler. O bu şumu dinläňle de tanın ýöretesiniň hormatyna da ine şeýle aydymlar yerine getirýär. Ol aydymlaram Türkmen estradamyzda ullan tanynýan Türkmenistanyň atgalan artisti Alif yerine getirýär. Dinläňle de tanın. Uzak gece şevur çeken yıllım benim yarım nerelerde gelenni soyudum seyran edin bullum benim yarım Anaslardan gülen sevgi